Türkmen taliplerinin Malaziýanyň ýaş alimleri guramasy bilen Multimediýa Uniwersitetiniň guramagyna bütün dünýä durnukly ötüş maksatlary beýsişigini üstünü gadanmagam bu ýysançly wakalaryň biri boldy. Halkara beýsişige 17 döwletden Türkmenistandan, Malaziýadan, Indoneziýadan, Taýlanddan, Filipinlerden, Bangladeşden, Ruminiýadan, Braziliýadan, El Salvadordan, Kazakistandan, Bosniýa we Hersegowiňadan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Misirden, Hindistandan, Palestinadan, Vietnamdan, Gwatemaladan 2100-den gowrak taslama işi gödürilýär. Bu beýsişige Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutunyň 4-nji ýyl talipleri Baýnazar Muhammedow we Jeyhun Jumashow birlikdäki Hertz step çaýgalaryň ilki ötüşine gepleşik okuyuplaryny ösdürmek atly taslamasy bilen gatnaşyp Grand Prix runner-up baş bayragyna altyn medala nasip boldy. Türkmen Owa Hoşuluk Uniwersitetiniň 2-nji ýyl talibi Ihlas Gurbanow beýsişige awtorlar bilen okuwçylaryň arasynda ara gatnaşygy guramaga niýetlenen Sinçi saýtynyň taslamasy bilen gatnaşyp altyn medala nasip boldy.